Allah Taala maňa bir şeýle bir deliller düşünip-de bar ahym bir şuň dogrulygyny aňlamaklyga bize Allah Taala towfyk bersin. Bir zatlar iki delille on delil tutunýar. We delil tutunjak bolup hemme ähli sünnet wal jemaaty ziri suala salynýar. Sahabe Resuly Hudany, sahabiýe Resuly Hudany, Pygamber Hudaň zenanasyny nauzubilla ziri suala salynýar. Eger şu zatlary biz kabul etjek bolsak, onda nauzubilla olar-da wahhabi bolma bolýar onda. Ýene bir zat diýip şon bir ulakan delil tutulýar. Öňde biriniňki ýalak aýtşy ýalak dost oglanlaryň biri diýýär. Bilen-de şuny aýtýar, bilmedik-de şuny aýtýar diýýär. Näme diýmeli şuňa diýýär. Waka nämäň gürrüňi? Hazreti Omar razyýallahu anhunyň gürrüňi. Hazreti Omar razyýallahu anhu Medinede oturan ýerinde hutbanyň arasynda oturan ýerinde birden-de ýa Sariýe el-Jebel diýip gygyrdy diýýär. Hom, soňram bir wagtlardan soňram ol Iranda sahabalar urşup beren wagtlary geldiler, habar berdiler, şeýle-şeýle biz bir ýerde daraň direňe düşdük. Şonda näme etjegimizi bilmäni, duşman bizi daşymyza aljak bolup durdy. Bir teleke ýagdaý biziň başymyza gelse gelämaldy, şonda biriniň sesi geldi, Hazreti Omaryň sesi, şonda siz daga garşyn arkaňyzy beriň, daga garşyn gaçyň diýip aýtdy, biz-de şoň aýdanyna gulak asdyk, biz nejat tapdyk diýip aýtdy. Osam şu gürrüňden indi näçe däne bähs çykarylýar we orta oklanylýar. Awwalana diýilýär, şu delil enbiýalaň, hä, şu delil öwlüýalary çagyrmaklyga. Ikilenjiden delil şu öwlüýalaň keramaty barlygyna. Üçlenjiden delil öwlüýalaň keramaty ygtyýarylygyna diýip aýdylýar. Üç däne gürrüň aýdylýar. Awwala musulman dogan başdan şuny aýdaýyn, keramaty öwlüýa hak zat. Oňa hiç kimiň inkary ýok. Hiç bir ähli sünnet şuňa inkary ýok ýani. Ýöne gürrüň şuň üstüne ki aýa şyporym wagahaýy taryhy, wagaýy taryhy diýip men Hezreti Omar razyýallahu anh keramatyny kemeltmek ýa kiçeltmek niýetim ýok. Gürrüň şuň üstüne ki şu wagaý wagaýy taryhy Biz karar boldy agyda tutunmaly bolsak Kuran hadisi mutawatyrdan tutunmaly boldy. Nirde gelýär Reddul Muhtar jildi do metlebun fi ededil enbiýai we rusul ýa Akaide Nesefi sefei sediýekinde syrahatyn aýdyp du habar wahid sehi senet taýdan hiç bir muşkil ýok emma şuň manysy Kurana muhalyf gelende ehtiram bilen kenara goýulýan bolsa bu waky taryhy eger şu Kurana ters gelse Muňa näme etmeli? Elhamdülillah bu Kurana ters zat däl. Emma bu wagyý taryhy şuň üstünden istinbat edip, gyýas edip, şuň üstünden özüň delil tutunyp, agyda tutunmaklyk hy bir dogry zatmy? Hany Kuran, hany hadys mutawatir? Awwalana delille. Bar sen delil tutunjak bolsaň senediýet taýdan şuň irady tapylýar ştada. Bir wagyý taryhy. Ikilenjiden bu taýda Hazreti Omar razyýallahu anh bu keramaty hak zat. Bu diriň gürrüňi. Diri dirini çagyrypdyr. Ondan soňra-da bu tada diri öýel başga bir dirä kömek bermeden çilim çagyrypdyr. Kömek almadan çilim çagyran zady ýok. Ýagny kömek alýanlaň keramaty däl, kömek berýäniň keramaty. Biz bu günki gün çagyrýas ki ol eşitsin, bular biziň keramatymyz bolýar. Oň keramaty däl kim o. Oň keramaty oturan ýerinden aňlatýar Allah Taala. Ondan soňra-da Gürrüň şuň üstüne ki aýa şu keramat diýilýän zat ygtyýarymy ýa ygtyýary dälmi? Bir göreýli. Hezreti Omar razyýallahu anhuň şu aýdan kefi, inälekem şu kitapda bar daş. Näme diýip şuň öwün ardyn kesilýä we şu kamyl suratynda okylmaýa? Inälekem Merkat Molla Aly Kary Hanefi dokuzynjy jildinde Fezaili, Menakyby, Hazreti Omar razyýallahu anhu-da şuny şu gürrüňi getiripdir. Sefesi-de 3909-njy sefesinde. Eger jilt şu jilt bolsa, çap şu çap bolsa, şu taýda Hazreti Omar razyýallahu anhunyň menakybynda getirýär ki, Hazreti Omar razyýallahu anhu adamlara hutba aýtmana durdy diýýär. Beýnemä Omeru Ýahtubu ýewmel jum'a iz terekel hutbete we nada Bir wagtda bir zaman boldy diýýär Hezreti Omar razyýallahu anhu, juma güni hutba aýdyp durka, birden-de hutbaň arasynda Ýa Sariýe el-Jebel, üç tarap yzly-yzdan, Eý, Sariýe, daga garşyň gaç, daga garşyň gaç, dagy özüňe lazym tutun diýip diýýär, gygyrmany durdy diýýär. Summe akbala ala hutbetihi, soňram adamlara öwrüldi diýýär. Şo hutbany aýdyp durdy. Hutbaň arasynda muny aýdarkam ýamaçan hutba bilen ýamaçan hutbaň yzyny başlady diýýär. Fekale nasu min ashabi Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem innehu lemejnunun. Sahabalaryň bäzisi diýýär, dälipdir, näme diýdi diýýär. Hutbany gygyryp ýa Sariýe diýip çagyrma. Näme muň diýdi diýýär. Däliyem bolmaly diýdi, neuzbillah. Osam şondan soňra Abdurrahman ibn Awf radiyallahu anhu Hazreti Omaryň ýanyna bardy diýýär. We kâne ýenbesitu aleýhi. Şony görende beter hoş bolýardy diýýär. Hazreti Omaryň arasy beter gerilmişdi ikisiniň. O hem diýdi, ýa emirül mu'minin diýdi. Tej'alu lin-nasi aleýke makalan. Etýän işiň näme diýdi. Adamlar seň öz ýüzünden bir bir zat diýdiňde adamlar bir gürrüňe goýardyň da bu diýdi. Aýdan kemiň näme diýdi. Hotbaň arasynda ýa Saryýa, ýa Saryýa Iranda gezip ýören adamy çagyrdyň. Bu näme bolýar diýdi. Onda diýdi, ki diýdi, bir lähze şu tada, Wallahi diýdi, Hudaý bilen gasam diýdi. Mä melektu zalike hine raýtu. Hiç bir zat edibilmedim. Ol wagt diýdi, gözümiň öňüne geldi, Saryýa geldi, ýaranlary geldi, Ýukatilune inde jebelin. Bir dagyň ýanynda urşup durdular. Ýu'tewne minhu min beýni eýdihim we min halfihim. Şol dagyň öňünden ardyndan gelip şolary gabajak bolup durdular. Felem emliku, özüm saklabilmedim, en kulte ýa Sariýe el jebel, şol daga gaçsyn diýip diýýär, gygyrmaly boldum diýýär ştaýda. Pes gözde gürrüň şuň üstüne. Ştaýda Hezreti Umar razyýallahu anhu gasam içip aýdypdy. Wallahi ma melektu zalike. Huda bilen gasam özüm saklap bilmänim, menä şu gözümiň öňüne geldi, men şonda gygyrdym diýýär. Pes eger ştada Hezreti Omar razyýallahu anhuň keramaty bir hak zat, eger şi ygtyýary bolýan bolsa, Hezreti Omar razyýallahu anhunyň gasam içip geplemekligi näme ahym? Ki men bilmän galdym, özüm saklabilmän eden işim diýip diýýär. Ondan sonra-da, eger Hezreti Omar razyýallahu anhunyň şu ygtyýarynda bolýan bolsa, Hezreti Omar razyýallahu anhu başga wagtda çagyrmaly-la şo. Eger bak ygtyýary şoň elinde keramat bolýan bolsa, halan wagty şony çagyrmalyda. Başga sahabalar ki, nagadar meýdan jeňlerde şehit bolupdyrlar, kynçylyga düşüpdirler, nagadar muşkilatlara galypdyrlar, daraň-direň bolupdyrlar. Şonda-da çagyrmalyda şo. Näme diýip çagyrmapdyr? Näme diýip şolar rahnamaýy etmäpdir? Hä, şi belli etýär musulman doganlam. Ke şi keramat Hä, öwlüýalaryň elinde däl. Belki Allah Tagala şolaryň wujudyndan bir zatlary zahyr etýär, sylag-hormat edip. Ine-älek hem, bula keramat. Keramat diýýänleri mojizäň fer'i bolýar. Ýagny mojize-i pygambar, o tarapdan-da keramat-e öwlüýa. Wagty bir adam pygambaryň haýgat yzyna düşüp-de, şoň wujudyndan bir geň-geň zat görünse, şoňa keramat diýilýär. Bu tada istidraj diýip-de bir gürrüň bar. Biri bar pygambaryň täjini başyna goýup bar ahym, Küllem bedgatlary ýoň edip gezipýär. Etýän işi bedgat. Sünnete bir ters zatlary, ýok-ýok agydalary ýoň etýär. Olaň-da wujudyndan bir geň-geň zat döreýär. Emma ol adamyň haklygyna delil däl. Inälekem Deçjal, Deçjalyň hakynda Meşkatda gelýär. Kitabu Deccalynda gelýär. Şo taýda gelýär ki, Deçjal ertir kyýamat güni bir kowmuň ýanyndan geçjek diýýär. Olar muň deçjallygyny bilenok. Onda siz maňa iman getirjekmi? Ýok, iman getirjekkä. Eger siziň atalaryňyzy direltsem, siz onda näme diýersiňiz? Atamy direltseň, onda iman getireýlik diýýär. Şonda ýanyndaky jynlara, şeýtanlara dessur berdi diýýär. Siz şularyň atasynyň şekilinde boluň. Derrew çykan atalarynyň şekilinde bolup, atalary direlen ýalak bolup, nauzubilla Deçjala iman getirile diýýär. Ýene bir ýerden geçdi diýýär. Bir adamyň düýesi ölüpdir diýýär. Onda diýdi diýýär, eger men seň düýäňi öldürsem, meň hudaýlygyma ynanjakmy? Ony öldür diýdi, hä, meň ölen düýämi direltseň, hudaýlygyma ynanjakmy? Ony ynanjak. Gözüniň öňünde şeýtana dessur berdi ýanäki jynlara, şeýtanlara, şuň düýesiniň şekilinde boluň diýdi diýýär. O düýesinden semizräk bir düýe boldy diýýär. Deçjalyň-da wujudyndan muhtelif geň-geň işler çykjak. Emma Deçjalyň wujudyndan geň iş çykmaklyk oň haklygyna delil däl. Wagty bir adamyň wujudyndan bir geň zat sadyr bolýar, şuň bolup berşi şerigata görä dogry bolsa, pes keramat diýilýär. Bolup berşi dogry bolmasa muňa istidraj, mekru hile diýilýär. Ki Allah Taala ony gümrah etjek bolup şoňa şol halatda şoňa kökezýär. Pes mujize diýenleri Allah Taalanyň elinde. Keramat diýilýän zat hem Allah Taalanyň elinde. Inälekem Ruhul Beýan jildi çar ha Sure Ibrahimde we ma kana lana an na'tiyakum bi sultanin illa bi iznillah Sure Ibrahim aýy ýazähinde gelýär. Pygamberler syrahatan şular aýdypdy we ma kana lana olar pygamberlerden muhtelif muhtelif mujizeler islärlemişdik. Pygamberler diýýär, Wa ma kana lena, biziň elimizde zat ýok, an na'tiyakum bi sultanin illa bi iznillah. Biz size mujize getirer ýalak, biziň elimizde hiç zat ýok, meger Hudaý Taala izin berse, erade etse, biziň elimizden bolýan zat diýdi. O şony şer edip ştada çykarypdyr. Näme diýýär? Natewani we ajiz lazeme mas. Natewani we ajiz lazeme mas. Gudrat we ihtiýar az an Hudas. Mujize getirmeklige biziň hem ygtyýarymyz ýok. Natawani aziz lazem mast, Gudrat ihtiýar az an Hudast, Karhara be hökm rast kunet, U tawanast herçe has kunet. Her näme islese şol etýär. Biz fakat arada bir ýöne biziň wujudymyzdan zahyr bolmaklygy bir bende diýdi. Ýa ine kim Ýakup aleyhissalatu vesselam hakynda gelýär. Ýakup aleyhissalatu vesselam pygamber da. Pygamber Huda şo. Inçeme ýyllap Ýusuf aleyhisselamyň yzyna aglap gezýär. Ýusuf aleyhisselamyň nireliginden habar ýok. Nirä gitmeliginden habar ýok. Diriliginden, ölüliginden habar ýok. Emma soňram bir wagt wagtyky Ýusuf aleýhissalam Müsürden ol gaýtjak kerwene, ýaňky doganlaryna köýnegini berýär. Bar dädeme eltdäň, beriň şu köýnegi, şu köýnegi şoň ýüzüne oklaň, gözi açylar diýýär. Wagtyky kerwen şol Müsürden ugranda, Inni le ejidu riha Ýusufa diýip diýýär. Kuranda gelýär. Men Ýusubyň yzy meň burnuma gelýär diýip diýýär. Ýanyndakylar diýip diýýär, bular diýip diýýär, şu öňki aýtýan kepleri bilen maňa aýdyp duran kepini görýäňmi diýip. Näporun boldy? Ýusup aleýhissalam, ha, Ýakup aleýhissalatu wessalam awwal ençeme ýyllap aglap gezdi. Hiç zady bilmedi. Bu tada Allah Tagalaň erada eden wagty bar ahim. Ýusubyň köýnegi gaýdandan soňra Allah Tagala oňa aglatdy. Hä, şu delil ki, Ýakup aleýhissalamyň-da elinde, hiç bir pygambaryň elinde mojize ýok. Ine, Sadi rahmetullahi aleýh Ýakup aleýhissalatu wessalamyň keram mojize elinde ýoklugyny bar ahim gaw suratynda şeýle edip düzüpdir. Ýeki pursid azan gum gaşte ferzend. Ýakup aleýhissalamdan bir sorady diýýär. Özi şuny dessan edip çykarypdyr. Ýeki pursid azan gum gaşte ferzend, ke eý röwşen göher pire hiredmend, ze mesreş puýe pirahen şenidi. Näpor Müsürden köne giberilende sen ysyn aňladyň-da. Zemesreş buýe pirahen şenidi, Çera ter çahe Ken'aneş nedidi. O Ken'any öz düýbüňde etdi ki, çaý oklanynda ondan habarsyz bolduň. Näporym Müsürden bäri könegi berlenini aňladyň. Zemesreş buýe pirahen şenidi, Çera ter cahe der çahe Ken'aneş nedidi. Bigofta ehwale ma berqe jehan est, Gehi peýda o diger dem nahan est. Gehi ber mesnede ala neşinem, Gehi hem poşte baýy hod nebinem. Bu meň elimdäki zat däl diýipdi. Käwagt men düýbümdäkiden habar ýok. Habarym bolmaýar. Käwagtlarda bolýar, daşdaky zatlarda Allah Taala maňa aňlatýar diýdi diýýär. Otam şo taýda musulman dogan, gelip şu meseleden Hudaýdan gaýryny çagyrmaklyga, istidlal etmeklik, ýa görseň o taýda Asyf bende Belhyýaň gürrüňinde keramat ygtyýary diýip sabyt etjek bolup başlaryna-gaý. O sen çyn git birçe däne tefsir men bir ýerde bir bähs boldy dustana. Men diýdim, hormatly tagsyr diýdim, sen maňa özüňe agram berip durma diýdim, men seň kebiňi kabul etmeýän diýdim. O näme diýip diýdi? Sen birçe tefsirden getir diýdim, birçe tefsir. Keşi tada keramat ygtyýary diýip, geçen mufessirler, muhaddisler şu aýaň matastynda ýazanlar bolsun, meň gürrüňim ýok kim diýdim. Biz-de agydamyzy dogrulajak bolup gezipýäs. Biz agydanyň dogrusyny tutjak bolup gezipýäs. Inälekem göreýli, keramatyň ygtyýary däldiginiň hakynda. Inälekem Allama Abdulgani Nablusi Hanefi rahimehullah, Allama Şami rahmetullahi aleýhiň ussatlarynyň biri şu mesele hakynda näme diýýär ki, aýa keramat ygtyýarymy ýa ygtyýary dälmi? Eger biri keramaty ygtyýary diýip aýtsa näme bolýar? Keşfün Nur an Ashabil Kuburyň awalky sähfesinde gelýär, ikilenji jildiň iňki ahyrynda bir bölek bar. Aýtýar, Innel keramat allati akramallahu taala biha awliýahul mukarrabin ila hazratihi umurun harikatun lil adah lil adatillahi taala fi halqi Halakallahu taala bi mahzi kudratihi we iradatihi la madhala li kudratil welil mahlukati fi we la li iradatil mahlukati fi eýdan la ta'siri fiha elbetde we innema kudratul weli we iradatuhu el mahlukatan fihi sebebul sebebul sebebun li halqillahi taala tilkel keramat ala ýedeyhi we nisbetuha ileýhi Şuny gabat düşündirýär keştada ne weliň ygtyýary bar, ne weliň eradasy bar keramatyň wujudynda zahyr bolmaklygynda. Hop biri ygtyýary bar diýip aýtsa näme bolýar? We kullu men i'tekade her kimiki etigad etse ennel weliýe lehu ennel weli bir her kim bir weli lehu ta'sirun fi şeýin min zalike şu keramatyň zahyr bolmaklygynda bir täsir işinde bar, bir eradeýi bar, bir ygtyýary bar diýip aýdasa, ne'uzu billah. Fehuve kafirun billahi ala ma urife fi ilmit tawhid. Ilmi tawhidde şu bir gawur açyklanan ylym şu diýipdir. Belli edilen gürrüň her kimike nauzu billah keramat ygtyýary diýip aýtsa, Hudaý saklasyn ol dinden çykan adam diýipdir. Otam şu taýdan biz şuň hakynda Hudaýdan gorkmaly. Özümizi biçip, özümizi düzmäli munda. Meger biz sahyby mezhep dämi? Siz-ä başga adamlary mezhepden çykan edip, ýok, ýok kepleri getirip mezhebe salýarsyňyz. Biz heýran ştada siz mezhep düzýäňizmi ýa biz mezhepden çykýarysmy? Biz-ä şu mezhebiň içindäki gürrüňi aýtýas. Şundan başga kitapdan başga çykaryp aýdýan gürrüň ýok. Aýdylsa mufessirlerden aýdylýar, aýdylsa muhaddislerden aýdylýar. Aýdylsa şu formalahym bir Her zadyň öz ähli bar, şol ählinden marahyny getirip, delil getirip aýdylýar. Osam şo taýdan musulman doganlar, şu keramaty öwlüýadan hak zat, sabyt zat, muňa hiç kimiň şeki ýok. Emma şu meseleden gelip-de öwlüýalary çagyrmaly diýen delil, ýa keramat diýen zat ygtyýary diýip aýtmaklykda delil, musulman doganlam, şuň hakynda gaty bir ýalňyşlyk şy. Şuň hakynda biz inşallah taala.